Salam Ata TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Ata TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň tezi sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyna Türkmenistanyň prezidenti köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe gatnaşdy. Ýurdumyzyň instituty Aziýanyň awraly ýokary okuw mekdepleriniň sanyny 3D printer bilen ilkinji gezi gulak çap edildi. Milliarder olan ilkinji basketbolçy ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, habarlarymyza giňişleýin geçmeden odal Şugun Atawatan habarlar gepleşigimizde Türkiýanyň Türk Hawa Ýolları aviakompaniýasynyň Istanbul Türkmenbaşy ugru boýunça ýürüýte gatnawy baradaky habar hem tomaşa edip bilersiňiz. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan prezidenti köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe gatnaşdy. Şugun Türkmenistanyň bir hatarda tutuş dünýä 3-nji iýun bütün dünýä velosiped gününi belleýär. Bu bayramçylyk Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan kabul edildi. Bayramçylyk münasibetli ýurdumyzyň daşar ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary we konsulluk gulluklary hem köpçüliklerin velosiped ýürüýüşlerini guraýar. Şu güni Sehar bilen ýurdumyzyň welaýatlaryny we Aşgabat şäherini bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşler geçirildi. Paýtagtymyzda geçirilen ýürüýüşe hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Aşgabat şäheriniň velosiped binasynyň ýanynyň badaly galan ýürüýüş Çandywyl we betarap Türkmenistan şahy ýollarynyň uğru bilen ruhyat köşküniň deňindäki pellehana çenini dowam etdi. Ýürüýüşiň başlanan ýerine we geçýän uğruny medeniýet sunugy satlarynyň aýdym satlary, sport görkezme çykyşlary ýaýwanlandyrly. Ýurdumyzyň instituty Aziýanyň awraly ýokary okuw mekdepleriniň sanyny Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Instituty Aziýanyň iň awraly ýokary okuw mekdepleriniň Asia University Ranking 2022 sanyny girmegi başardy. Adatça bu sanaw Times Higher Education Britan jurnaly tarapyndan her ýyl taýýarlanýar. Şol sanaw esasynda Asia University Rankings 2022 sanaw hem taýýarlandy. Bu sanawda Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Instituty ýurdumyzyň ýokary okuw mektebi sanawy habarçy derejesi bilen girdili. Başgaça aýdanymyzda bu institut halkara sanawda hem öz ornuny tapyp gelýär. Geçen ýylam bu institut Times Higher Education jurnalynyň bütün dünýä sanawyna girdilipdi we onu da ilkinji gezek şol sanawda orun alypdy. Şeýlekeme Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Instituty dünýäniň ýaş ýokary okuw mekdepleriniň halkara görkezjisi bolan, ýagny The World Young University Rankings 2022 sanawyna girdilipdi. 3D printer bilen ilkinji gezek gulak çap edildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna teýdilenýän lukmançylyk kompaniýasynyň hunermenleri ilkinji gezek adam gulagyny 3D printer arkaly çap etdiler. Bu organ 20 ýaşly Hassanyň öýjüklerinden döredilipdir. Lukmanlar onu üstünlükli göçürüp alalar diýip New York Times neşri beýan edýär. Alimler bu adam organyny 3D printer arkaly çap etmek üçin 7 ýyl zähmet çekdiler. Bu zähmetiň netijesine döredilen usul bir näçe patentlenen tehnologiýalary özünde birleşdirdi. Gulak implantasyny döretmek üçin hunermenler kikirdegiň emele gelýän öýjüklerini işläp düzüler. Şol ýerde milliardlarça öýjükler emele geldi. Şonuň netijesinde 10 minutyň dowamyny gulagy çap etmek mümkinçiligi döredi. Milliarder olan ilkinji basketbolçy. Amerikalı basketbolçy LeBron James'ın $1 milyard gowrak baýlygy bar. LeBron James işçiň basketbol durmuşyny dowam etdirip, milliarderleriň sanyna giren ilkinji basketbolçy boldy. Super ýyldız geçen ýyl $121 milyon gazandy we baýlygy $1 milyard geçdi. LeBron James Neybanyň Cleveland Cavaliers, Miami Heat we Los Angeles Lakers toporlaryny basketbol oýnap $383 milyon gowrak girdiji gazandy. James Neybadan iň köp aýlyk alýan basketbolçylaryň arasyndan durýar. LeBron James basketbol sportundan daşary $900 milyon gazandy. Ine mehriban müştaqlar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem ýurdumyzda garly roguna gierşeli. Azerbaýjan Italiýa 10 milyard kub metr tebiği gaz iýerer. Birleşen Milletler Guramasy Türkiýanyň adyny üýtgetdi. Rüdiger Riýala mowt geçdi ýaly habarlary saýtymyzdan okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň enneki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.